8 mart bu kunni turli sıltaular adamlar sağına turadılar. Men de bardı bu kunga bir sıltauum sağınayım. Meni ullatammy üýrü bile baylamly. Meni ullatam üýründe 11 adamdan kuru asadlyk sow kalgan. Ol meni ullatamdy. Aňa o sıltauny esip bolganda, aňa sıltau bolganda ullata uruş, köçkünçilik. Bir kawum karandaşy ata uruşda kalganlar, kelmegeli kalganlar Aziýan kumlarynda. An sebebinden meni ullatamyzdan ne üç koylangan, ne getsi ne karandaş zoktu. Allay ülgülede, allay tarihlede kallar barla köçkünçilik görgen milletlerde. Endi ana aýtganlygym kesibizini alan tuduklaryny aýtama. Biz kalay kıskada bizni akılbız subhanallah. O 8 martny bizni atalarybız, appalarybız, ammalarybız görgen kıyılıklany bu lükte alan tuduklary kesibizge bayram etip alyp turabız. Alanı ölgen küllerin, alanı o kıyılık görgen küllerin, o kıyılık ısınagan küllerin bu lükte 8 martny biz kesibizge bayram etip turabız. Subhanallah. Ne üýalgan etmegildi, ne sy bere bilmegildi alaga, ne haklaryny bere bilmegildi ölgönlerimizge, ne sawlarybızga. Allah görüp turma türlü kawumçyklarda sıltauçyklar akçala zyýyp o kunny bayram eteyik, sawga çykalayık dep. Üýalarga sagış eterge zaman bolmamdy.